Evi uçurumlar. Sizi soňky jaňda baraňyz bilen tüý sürüňden gutlaýar. Mektep bu üýtgüçli zat. Mektepden köp zat alýar. Masal üçin men mektepden alym alym, bilim alym, terbiýe alym, halyp alym. Umuman ýadyma düşýär. Akça köýnek, garaja balag sokup, diýdime ýetýän uzyn garsyk takyp, özümden ulla kan papkany atyp, zordan gapyňdan ätlenmekdim. Dawjaka, bäşlik al tiýjen diýdiler. İkilikli öýe gelmek hiýjem diýdiler. Bu kim diýsem? İkinci eşeň diýdiler. İlkinci muallim gören mektebim. Başlarına alada mektep ba deyip. Öğrettiler ilk harpı A deyip. İngo yer perrifte za deyip. Günne bir manda katman mektebim. Tanıttık özümüz öktü, pes olup. Kimse düşman, kimi bilen dost olup. Yadımda kılahta men birinci şef olup. Kiçik meseleler çöden mektebim. Yetsikli yetene da polma çişip. Başka mektep girdi taşını üşüp. Evra çıksan eski dilleşip. Kerime bir koça kaçan ne? İlkinci gedek kıydı çından kovur. Saçlarına daraf, çolka tover. Öktü klartasak eline pul ver. Tüyü katın. Yazırptım mektebim. Okuçu diyorunda ingo keyip. Partanın üstüne elin koyup. Özümü yumuşacık pasterle duyup. Dur, yaxşı. İdinay, durma. 45 min okuyup uran mektebim. Sen menin terbiyem, ekram edevim. Gursağımda vatan diýen bedenim. 11 ýyllar ömürlügem galardım. Eger ýene okutsadım mektebim. Çünkü menin iň bagtly ullarim okap bilim alan mektep ýyllary.